Muşkilatlar ki bar zindigide musulman dogan, eger biz şudan hal bolmaklygy isleýäs, ta zamany ki biz şerigatyň mukabylynda men nimetligi aýyrmasaň, şu muşkilatlar aýrylmaýar. Biz şerigatyň mukabylynda men nimelle. Gawdan gawzatlary bilen biz Hudaýyň öňünde men diýýäs, özümiz habarymyz ýok ýani. Gawdan gawzatlar bar. Dükan bir gawzat. Allahu ekber diýýär, Hudaý olakan. Namaz jamaata gitmeli, hemen dükanyny oty. Hudaý olakan diýipdi, ameli taýdan Hudaýyň öňünde näme etdi? Men diýip aýtýar. Mal-garaň mukabylynda mal-gara meşguliýet bar. Ol Allahu ekber diýipdi, namaz jamaatdan galýar. Hudaýyň mukabylynda şu bir meniýetçi. Toý tutmaly, toýa şerigat ýol goýupdyr. Toýuň tutjak diýip Hudaý Taalaň öňünde, ýok, men toý tutýan, men bir zat toý tutýan men. Men bir toý tutmaýan men. Ýas tutma bolanda şerigat ýol goýupdyr. Ýok, men başarjak ýa men. Adymmy, abraýymmy men iliň arasynda. Men näme yaparym? Oglanjyga hoşluk etme bolanda be mana ýaşyn tewellüt. Ýok, men şerigat ijazat bermändir ki, ýok, men bolmaýan, men ma. Men abraýym ma, falanyň hem haýat tutdy, men oglanjygym esasy kembud etjek, kutaýy etjek men. Şim menler bar musulman dogan bizi ne tena bizi geçen milletlerden köpden köpün malahym helak edildi. Garun näme bilen helak bolupdyr? Mal gawdat. Emma şu mal şony helak edipdir. Hükümet eger dogry edara etseň gawdat, Firaun Nemrudy näme helak edipdir musulman dogan? Şo zatlary, şu zatlar helak edipdir. Otam şu taýdan wede, haýsy bir zatda eger biz Hudaýa dogry durmasak, şuň yzy weýran. Mysal uraýyn. Ýusuf aleyhisselamyň doganlary dogan dogana hyýanat etýär. Ýumruk ýaljak oglana bahylçylyk edip, o şony dädesinden bir hem allap, alyp gidip, eltip guýa oklap, ýok gürrüň şoň başyna getirdiler. Emma arada kim rüswa boldy? Ahyrda doganlar rüswa boldy. Ýusup pygamber boldy. Patyşah Misr boldy. Biz de şu gün öz zirdesimiň hakynda dostuň bolsun, Doganyň bolsun, hemsaýaň bolsun, her bir seň mamyl edip, maşat edip, ara mal, ýene bir zat ara gürrüň düşende, şoňa dogry durmany, eteşden ýol oýnap, oň hakyny iýseň, Allah Taala aýdypdyr. Innallaha la yahdi keýdel hainin. Bişek Allah Taala hyýanat edýänlerde towfik bermez diýýär. Yzyndan sen ryswa bolarsyň diýýär. Iş musulman dogan depeden harap bolandan soňra galanyny dogrulap bolmaýar. Otam şu taýdan inşallah şeriatyň mukabylynda şu meniýetleri biz aýyrsak, biz hem mara Hudaý Taalaň aýtýan bendesi bolýar. O Hudaý Taalaň aýtýan bendesi bolsaň Allanyň mededi nusreti bolýar. Beni Adam bigam ne başat, eger başat beni Adam ne başat. Emma muşkilatlar bu arahati ýakynlykda ýeňillik bilen sowrup gitýär musulman dogan. Emma ta zaman ki meniýetler aýrylmasa bara, musulman dogan hiç wagt biziň muşkilatlarymyz aýrylmaýar. Asıl muşkil defede. Bir bitte muşkilimiz bar biziň musulman dogan, şu muşkil dogrulamaly. Önde bir ýaşulyň biri tükleri barypdyr diýýär. Garry 75 taýagyna daýanyp Osam barypdyr şeýle-şeýle men pytam agyrýar. Dükler de garrylykdan şu diýipdir. Otam agyrýar. Ýene garrylykdan şu diýipdir. Mädem dogry işlenek. Bu da garrylykdan diýipdir. Ha, ýagyrymda nefes çekemde agyrýar. Bu da garrylykdan diýipdir. Ýatanda turup bilemok, munym-da garrylykdan. Ahyr gahary geldi. Palan palan bolan, näme diýseň garrylykdan diýip otyrsyň. Sen öndükler boljak diýipdir. Onda sen şu äsaň zeýifligi-de garrylykdan diýipdir. Sen şu gaharlanyp durma, sen sen şuny-da garrylykdan sen diýipdir. Biziň hemme zadymyz şundan ha. Ýani sen diýdiň başa edip ber musulman dogan. Muşkilatlar iki arada bar, şu hal bolmaly. Biziň muşkilatymyz bar. Biz şu hal edesimiz gelýär şeýdem. Biziň hemme ýerimizde muşkilat bar. Ruhy taýdan, fikri taýdan Maddy taýdan, jismi taýdan musulman dogan şu müşkülatlar hal boljak bolsa bara, şuň tenha we tenha ýoly näme? Biz Hudaýa dogry durmaly. Ondan inşallah şu tefekkür bilen biz ýaşasak, kimiň müşkilim nirde? Müşkil mende musulman dogan. Şol bot dogrulansa, inşallah şonuň bereketine biz islah bolarys. We inşallah şonuň bereketine ýakyldyk müşkülatlarymyz asan bolar. We inşallah şonuň berekedine günbe-gün hudaperestlikde biz öwe gidip, we şeýdip inşallah taala sag-aman imanly şu dünýeden gideris. Emma ýok, diýdimiz daş-töwerekde bolsa, Hudaýyň mukabylynda meniýetiň bolsa, şeriatyň mukabylynda meniýetiň bolsa, şeriat bir zat diýipdir, dagy şeriat şuny şeýtmeli diýipdir. Ştada men diýmän şeriat näme diýen bolsa şony aýtsak bara, Hudaý taala biziň medetkarymyz bolýar. Hudaý taala näme diýýär? Fela we rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuka fima şejere beynehum thumma la yejidu fi enfusihim mimma qadayt we yusellimu teslima. Hudaý ajyp aýdypdyr şa tebarek we taala. Fela we rabbike la yu'minun. Eý Muhammed Mustafa, seniň Rabbiň Allah kasam la yu'minun. Şul adamlaryň imanlary kabul edipdir. Iman getirdim, men musulman diýip beren adamlaň imany Allah Taalanyň ýanynda kabul däl. Ertir kyýamat gün derde degmeýär. Bu tada adyň musulman ki, emma ertir kyýamat gün derde degmeýär diýipdir. Haçan? Hatta yuhakkimuke ta zamany ki seni Muhammed Mustafa şerigat getiren şerigatyň şerigat näme diýse şo diýip durmasa, şunuň imanlar kabul edipdir musulmanlar. O wagty ki biz şu bir mu'min bolsak, Ki Hudaý bilen pygamber näme diýse men teýýar. Çe nefsim söýsün, çe söýmesin. Şeý diýenden soňra biz mu'min bolýar. Allahu weliýullezine amenu. Om Allah Taala şu mu'minleň serperesti. Işiň şo dogrulyýar. Muşkiliň şo hal etýär. Ezwajyň şol etýär. Hemme muşkilatlaryň musulman dogan şeýdip hal bolýar. Eger biz doga etýäs, We düýn bir geldi, düýn bir dost biri doga etsene sen diýýärdi. Men men doga etmäň işýärsin, men toba sen et diýdim oňa. Ýa doga et. Hudaý Teala Kur'an istagfiru rabbakum thumma tubu iley. Istiğfar ediň, Hudaýa öwrüliň diýýär. Näme sen ýa ýa men bagyşla ol ýene şu günah bilen ýaşap gelip ýörüň. Sen tobaň nirde? Toba etjek bolsaň üç tane şerti bar, kemez kem diliň ýürekden peşiman bolmaly, diliň bilen ýalbarmaklyk, ýa Allah öwrüläp men şu işi etjek ähd etmeklik. Eger ehýanan aýende-de ýadyňdan çykaryp, nefsiň ýene galyp gelip, o bir aýdan günde ýene sen tobaňy döwürseň, ýene Hudaýa öwürmeklik gerek. Ýöne şu bir ähdi peýman baglaşmaly Allah tebarek we taala bilen.